uzak we sagdyny ýaşamagyň syry. Elbetde hünärmenler uzak we sagdyny ýaşamagyň syryny ma'lum etdiler. Uzak ýaşamagyň syryny garlyga çen berk jan saglygyny, aýdyň pikirini we gojurlygyny saklayan ýaşlulardan bilmek ören peýdaly bolup durýar. Uzak we sagdyn durmuş üçin uzak ýaşanlaryň maslahatlary bilen tanyş bolýar. Günne bir gezek berje edilmeli hadalar. Günne iň bolmany bir gezek derlemeli. Günne bir sapar tiz ýörap, ylgap, ýa bolmasa agaç çapyp ýa-da tans edip derlänliklerini ma'lum etdiler. Aşlyňy duýmaly. Egerde aşlyňy duýmaýan bolsaň, garbarmagy howlukmaň. Her sagatda naharlap durmak maslahat berilmeýär. Iň bolmany günne bir gezek gowy ajykmaly. Iň gowsa arasynda howada gezelenişden ýa bolmasa argyny dähmetden soň garbarmaklyk peýdaly bolup durýar. Günne bir gezek fizik taýdan ýadamaly. Hereket energiýany sarf etmäge kömek etýär. Her bir ýaşyň fizik zähmet, beden terbi we gezelenç üçin öz mümkinçiligi bolýar. Näme bilen bolsa, günüň dowamynda bedeniň fizik taýdan ýadamak üçin ýeňil bolmadyk bir iş bilen meşgul bolmaly. Ýylgyrmaly. Elbetde ýylgyryş adamyny bedeýär. Şähtiň açyk bolmagy saglygyňa, ruhy ýagdaýyňa oňoýly täsirini ýetirýär. Düşünşmezlikler ýa bolmasa dereksiz zatlar üçin kelläňi agyrtmaklyk ýürek agyra sebäp bolup, näer bulgamyna düýpli zeper ýetirýär. Elin süýtgatyk önümlerini ýemeli. Öýde taýýarlanan süýtgatyk önümlerinden ýemek has peýdaly bolup durýar. Şekeri, duzy, ýagy we spirtli içkiler çäklendirmeli. Süýjüli we ýagly önümler aşa agyram ýygnamaga sebäp bolup, saglyk üçin ziýanly bolup durýar. Duz kan basyşyny ýokarlandyrýar. Alkogol içkiler bagyr üçin ziýanly bolup, bedeniň vitaminlerini özleşdirmegine päsgel berýär.